Mehriban adamlar. Yurdumuzdaki o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidenti Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Daşary işler federal departamentining başlygyny kabul etdi. Aşgabatda diňe ene süýdi bilen iýmitlendirmegi gollamak ulgamlaryny berkitmek boýunça ýokary derejeli milli tegelik stol maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Hazaryň kenaryna velosipedli ýürüýüşi amala aşyrdy we beýlik habarlar. 1 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň geçen 7 aýyna ýurtda alınıp barlayan işleriň jemleri jemlenildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna alınıp barlan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 7 aýyna alınıp barlan işler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna birnäçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, şu ýylyň 7 aýyna netijeli işleriň durmuşa geçirilendigini kanagatlanma bilen belledi hemde ýurduň durly toplumlaryna alınıp barlan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. 5 awgustda Awaza milli syýahatçylyk dowlagyny Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklyk edýän Şwitsariýa Konfederasiýasynyň vice-prezidenti Daşary işler federal departamentiniň başlygy Ignacio Cassis kabul etdi. Duşuň barşyna bellenilşi ýaly Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini tagallalar utgaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýär. Döwlet başçysyny Türkmenistanyň adam hukuklaryny demokratik ýörelgeleri üpçün etmäge döwlet derejesine möhüm ähmiýet berilýändigini belläp, bu gurda degişli işleri dowam etmek we halkara tejribesini öwrenmek maksady bilen ýurduň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini hyzmatdaşlyk dowam etmegi maksada laýyk hasaplaýandygyny aýtdy. 5 awgustda ýyllyk mehmanhanasyna diňe ene süýdi bilen iýmitlendirmegi gollamak ulgamlaryny berkitmek boýunça ýokary derejeli milli tegelik stol maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyny çykyş edenler diňe ene süýdi bilen iýmitlendirmegi ähmiýeti barada aýdyp, häzirki wagtda ene süýdi bilen iýmitlendirmegi bütün dünýä hepdeliginiň geçirilýändigi sebäpli gazanylan ösüşe baha bermek we geljekki ädimler kesitlemek üçin bu mümkinçilikden peýdalanmagy möhümdigini nagtadylar. Maslahatda Oguljahan Atabaýewa ene süýdi bilen iýmitlendirmegi maýa goýmagyň milletiň geljegine maýa goýmakdygyny belledi. Çykyşlar tamamlanandan soňra diňe ene süýdi bilen iýmitlendirmegi gollamak barada animasiýon wiza şekilleri görkezildi. Soňra maslahat mowzuklaryny sessiýalar bilen dowam etdi. Zähmet ruhsatyna bolýan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 7 awgustda ir seher bilen Hazaryň kenaryna velosipedli ýürüýüşi amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti velosipedli gezelenjiň dowamyny Awazanyň ajaýyp gözelliklerini syňlady. Hazaryň kenaryna döredilen tebiğ diýinjalş zowlagyny ajaýyp şipahanalar, sagaldyş bejeriş bölümleri öz içine alýan mehmanhanalar, çağalar diýinjalş we sagaldyş merkezleri, maşgala bolup diýinjalmak üçin niýetlenen kottejler ýylyň ähli patlyny ýokary derejeli hyzmatlar hödürleýär. Köp ugrly sport toplumlary we meýdançalary türgenleşikler geçirmek hemde halkara ýarşlaryny guramak üçin ähli derur şertleri özüne jemleýär. Bu bolsa Awazanyň halkara sport merkezi hökmündäki derejesini hem artdyrýar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýurtda bolýan daşary ýurt raýatlaryny hasaba almak üçin onlaýn hasaba alyş ulgamy işlenip taýýarlandy. Ýagny internet torunyň üstü bilen Türkmenistanyň bolýan daşary ýurt raýatlary we olar kabul edýän fizik we ýuridik şahslar gullugyň edaralaryna gelmeden internet arkaly daşary ýurt raýatlaryny hasaba goýup bilerler. Onlaýn hasaba alyş ulgamy wagtyň taşytlanmagyna, resmi namalar elektron dolandyrmagy we işleri gyzga wagtda ýeňilleşdirilen tertipde amala aşyrmagy mümkinçilik berýär. Belarus Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy resmi saýtyna çap eden habaryna wizany resmileşdirmek, hukuk bozulmalary barada guwanama almak hemde resmi namalar kanunlaşdyrmak meseleleri boýunça raýatlar kabul etmek üçin elektron nowat ulgamyna geçýändigini ma'lum etdi. Elektron nowat ulgamy arkaly kabul edişlige ýazylmak 2026-njy ýylyň 1 sentýabryndan başlanýar. Elektron nowata ýazylmak üçin ilçihananyň resmi saýtynyň baş sahypasynaky degişli salgydan peýdalanmaly. Şu ýylyň 31 awgustyny hem goşmak bilen öňkü tertip saklanyp galar. Dünýä täzelikleri.
Turkish Airlines aviakompaniyasy standart ölçeglerden uly goşlaryň daşalmagy üçin narxlar täzeledi. Täze düzgünlere laýyklykda ölçeg bellenlen qadadan uly bolan çimadany Istanbula çenli uçar gatnawyna daşatmagyň bahasy 110 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna, halkara üstaşyr gatnawlaryna bolsa 150 Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna barabar bolar. Aviakompaniýanyň düşünürşüne görä, beýikliginiň, uzunlygynyň we iýininiň jemi 158 sm-den geçmeýän çimadan standart ölçegli hasaplanýar. Şol bir wagtyň özünde tigirliğinin ölçegi ve hasaplamaları koşulmaya, belirlenen ölçeglerden uly bolan goşlar üçin ýolagçylardan täze narxlara laýyklykda goşmaça töleg alynar. Qırgızistan we Özbegistan öň Fergana oblastynyň düzümine degişli bolan Çongar we Taşob owalaryny resmi alşmak boýunça guramaçylyk tehnik işlerine girişdiler. 3 awgustdan işçi topor owalarda işlere başlap, Qırgız-Özbek döwlet serhetleriniň demokratiyasy we yer böleklerini alşmak boýunça lalaşyklaryň çäklerini ýaşaýjylar hasaby alýarlar. Hemde mundan meýlek resmi namalar hasaby almagyň tertibini düşünýärler. Çongar we Taşob owalaryny esasan asyl qırgızlar ýaşaýar. Maglumatlara laýyklykda iki owanyň ilat sany 2,5 adama goly. Ýaşaýjylar hasaby almak tamamlanandan soňra kanunçylykda görkezilşi ýaly ýaşaýjylara qırgız raýatlygy beriler. Owalaryň ýerine Qırgızistan Özbegistana deň ölçegli yer böleklerini berer. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy Pekin şäherini 2029-njy ýyl üçin bütün dünýä binaýarlyk paýtagty diýip eglan etdi. Degişli çözgüt bütün dünýä binaýarlyk paýtagty boýunça Birleşen Geňeşiň hödürnamasy esasyna kabul edildi. Binaýarlygyň bütün dünýä paýtagty maksatnamasy UNESCO hemde binaýarlaryň halkara birleşigi tarapyndan esaslanyrly. Ol şäher meýilnamalaşdyrylşyny, durnukly şäher ösüşini öňe sürmekde, medeniýeti hemde mirasy wagt etmekde, binaýarlygyň özgörtüji ornuny taýýar. UNESCO tarapyndan bu at her 3 ýylan binaýarlaryň halkara birleşiginiň bütün dünýä maslahatyny kabul edýän şähere gowşurulýar. Sport täzelikleri. Arkadaş şäheriniň Arkada futbol kluby Türkmenistanyň Naývaş kluby ugrunaqy duşukda Änew şäheriniň Ahal futbol klubyny ýeňdi. Duşuk ýekşenbe güni Aşgabat şäherine geçirilip Arkadaň 3-0 hasabyny önämli üstünligi bilen tamamlandy. Arkada bu duşuga Türkmenistanyň häzirki çempionu we Türkmenistanyň kubogynyň eýesi hökmünde gatnaşdy. Ahal bolsa geçen mewsimdäki Türkmenistanyň kluby ugrunaqy ýarşyň finalçysy hökmünde çykyş etdi. Bu ýeňiş Arkada futbol kluby üçin Türkmenistanyň Naývaş kluby ugrunaqy ýarşdaky 3-nji ýeňişi boldy. Bu ýarşda iň köp 8 gezek ýeňiji bolan klub häzirlikçe altyn asır bolup galýar. Balkan we MTT toporlary hem Naývaş kluby 3 gezek kazandylar. Aşgabat, Merew we Ahal toporlary bolsa bu klubaga 1 gezek münasip boldular. Türkmenistanyň ýygynnysy Kazakstanyň Aktaw şäherine geçirilen karate boýunça WKF tarapyndan guralan Merkezi Aziýanyň 11-nji çempionatyna 21 medala, 4 altyn, 7 kümüş we 11 medala nasip boldy. Ýarşa Eýranyň, Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň jemi 421 turgan gatnaşdy. Olar kadetlaryň, yetkinjekleriň we ullaryň arasyna kata hemde kumite görnüşleri boýunça dürli medallar ugruna bäsleşdiler. Ýarşyň ilkinji gününe türkmen turganlary kata boýunça 4 medal, 1 altyn, 1 kümüş we 2 bürünç medal gazandylar. Ikinji gün kumite boýunça ýene-de 9 medal, 2 altyn, 3 kümüş we 4 bürünç medal topladylar. Jemleýiji günde bolsa Türkmenistanyň ýygynnysy ýene 8 medala, 1 altyn, 3 kümüş we 4 bürünç medala eýe boldy. 36 turganyň ibaret Türkmenistanyň ýygynny topory umum toporlaryň hasapda 4-nji orny eýeledi. 4-20 awgust aralygyna Aşgabatda Türkmenistanyň velosport boýunça milli ýygynnysynyň hemde Abu Dhabi şäheriniň velo klubynyň bilelikdäki okuw turganlaşyk ýygnanşygy geçirildi. Abu Dhabi'den gelen toporyň düzümine 28 adam Türkmen tarapyna bolsa 5 tälimçi Qaqabay Atabaýewiň ýol başçylygyna 15 sportçy wekillik edýär. Bilelikdäki ýygnanşyk döwrüne velosportçylar uly ýolla takmynan 1270 km aralygy geçerler. Olimpiýa şäherçesiniň velotregine bolsa 6 sany turganlaşygyň we 3 sany maslahatyň geçirilmegi meýilleşdirildi. Ýygnanşyk tamamlanandan soň Türkmenistanyň ýygynnysy Taýlandda velotrek ýarşlary boýunça Aziýanyň kubogyna hemde mewsimiň baş ýarşy bolan Ýaponiýada geçiriljek Aziýa oýunlaryna gatnaşar. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtynyň dollugyny tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň ygtybarly çeşmeňizdir. Sag bolun.